Azatlygyň Aşgabatda kabarsy soňky günler Türkiýe uçan uçara goýberilmeýän ýolagçylaryň göýgörteli köpelendigini, registrasiýadan geçirilmedik adamlaryň näme etjeklerini bilmeýän aeroportda topor bolup durýanlyklaryny habar berýär. Adamlary ýurtdan goýbermeýärler. Eger ýurtdaşyny ilkinji gedek gitjek bolýan bolsaň, ýüzüniň uğruna alyp galýarlar. Geçen hepde bir näçe günläp her gün onlarça adamy İstanbul'a gidýän uçara goýbermediler diýip habar çaýtdy. Türkmen hova ýorlarynyň İstanbul'a her gün 2 reýsi bar. Ýerden we agşamlyk her reýsten köp adamy alyp galýarlar. Hususan aýallar diýip bu maglumaty ikinji çeşmek hem tasdik etdi. Türkiýede ýaşan we işlän Aşgabatly Şemşat hem hereket adatlygy çäklendirilen dinanlaryň biri boldy. Ol maşgalasy bilen görüşmek üçin bir aýlyk Türkmenistana dolanyp, soň ýerine gitmekçi bolupdy. Ýurda girenine ol arkaýyn geçdi. Sebäbi eline kimligi bar diýip habarçymyz aýtdy. Emma soň maşgalasynyň arasynda bir aý bolup 17-nji ýanwarda Türkiýe uçmak üçin 16-njy ýanwar gecesi registrasiýa baran zähmet migrantynyň ýoly baglandy. Adatlygyň habarçysy bilen söhbetde bolan zähmet migrantlarynyň sözlerine görä, Türkiýe gitmek üçin registrasiýadan geçen ýolagçylar bir otogda migrasiýa gullugynyň 3 işgäriniň soraglaryna jogap bermeli bolýarlar. Bu sorag edişligi başdan geçiren ýolagçylar migrasiýa işgärleriniň her hil sorag berip bilýänligini gurrun berýärler. Mysal üçin adatça olar "Sen näme üçin ýurtdan çykjak bolýarsyň? Ol ýerde näme işleýärsiň?" diýip soraýarlar. Ýöne käte ýolagça has berk darýan, öz gödüp ýarlyklarynyň çäginden çykyp adamlaryň maskara durmuşyna, içerki meselelerini aralaşyp gödök sözleri ulanýan olar kemsidýän resmiler hem bolýar diýip howpsuzlyk aradalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran zähmet migrant aýtdy. Şemşat sorag edilýän otoga girmezden öň ol ýerden eller pasportly 4 ýolagçy ýüllerini sarlap ýyllaryna çykypdyr. Bu hili bolanyny ýolagçylar köplenç öz ýanlaryndan saklanan ýurtdan goýberilmedik adamlaryň dokumentlerinde bir kemçilik bardyr, ýogsa olary goýbererdiler diýip pikir edýär. Emma soň aýdylmagyna görä olar munyň başga kanuny sebäpleriniň hem bolup bilýänligini öz mysallaryny göz getirýärler. Şemşadyň kim şeýle boldy, oňa sorag otogyny dokumentleri ýerbeýer bolsa hem ýurtdan çykmaga ruhsat bermediler. Şonuň bilen bir wagtda ol bu gadagynlygyň anyk sebäbini hem bilip bilmedi. Türkmen häkimetleriniň raýatlaryň hereket adatlygyny çäklendirmek, migrant işçiler ýoldan saklamak praktikalaryny has ýygzam ulanyp başlanýy beýleki garaşsyz neşirlerde çykýan maglumatlarda hem tasdik bolýar.